Bismillahirrahmanirrahim. Salam. Batmaz ýyldyz Magtymguly Pyragy, seniň ýöräp giden ýoluňa salam. Türkmen edebiýatyň beýik diregi, seniň akyl, ukyp, aňyňa salam. Il içinde ýaşap gelýäň hemişe, Sende bardy örän beýik endişe, Elmydama gowus berip her işe, Dür kimin sözleriňe, diliňe salam. Ynsany söýüp sen her bir nigada, Watansöýerligiň hetden zyýada, Kelamyň manaly, süýji hem sada, Edep bagyndaky gülüňe salam. Nygtapsyň mydama agzybirligi, Taryp edip edermenlik ärligi, Ýaman diýip bilimsizlik körlügi, Seniň beýik arman ýoluňa salam. Şagladyp geleniň ýürege dile, Dogry ýol görkezip ulusa ile, Höwes edip ýaşamagy il bile, Arasynda ýaşan iliňe salam. Sowkulykda seniň ýok eken taýyň, Ýüzüni görmänsiň süýthor baýyň, Mydam raýyn görüp garyp gedaýyň. Üns beren mustakym ýoluňa salam. Waspyňy her näçe etsem bolar az, Aýdylar aýdymda sözüň hoşowaz, Aýdyň oýlap aýtsa, söz bolar saz, Seniň 300 ýyllyk toýuňa salam.